Örlediňizmi? Hudaýa şükür, geldiňizmi? Hawa, sag-aman geldim. Metjide baryp ýaşulular bilen aýat okap gelenimizden soň bir ýolda kelläme bir gowy pikir geldi. Şol ýaşulularymyz bilen bir geçde gelip ýörenimiz esli wagt boldy. Indi ýaşulularymyz bilen bir toýlarda, baýramçylyklarda aýdym-saz edip bir ullakan dabara bilen oturýarys. Bir şähdimiz açyk, ruhumyz belent gaty. Şol ýaşulular bilen bir wideo ýazgy aldyryp bir wideokaseta surata düşüp şular bilen bir oňat ýadygärlik galar ýaly bir iş etsem diýen pikirim bar. Sen nähili görýäň Gülbahar? Ýaman oňat bolar. Onda bu etrabymyzda bir gowy wideoçylaryň wideokamera surata alýanlaryň bir kim barka men şonam bir pikirlenip görüp otyryn. Ine şol Annamyrat wideoçy diýen wideoçy has oňarýar diýip eşitýärin şoňa aýtsaňyz has oňat bolar has oňat alýan bolmaly şolar. Aý sag bol berekella sen meň bir iň ýakyn maslahatçym bir bolanlygyň üçin bir gaty gowy ýada düşürdiň. Onda men şonuň bir ugruna çykyp göreýin. Şeýtseň has oňat bolar, has gowy alýar diýip aýtýarlar ony menä köp eşitdim soň şony neme dagsa aýdaryn size diýip ýördüm. Onda men onda şoň ugruna çykyp bir Anna wideçi bile bir maslahat edip gaýdyn. Mana soň geliň onda maňa. Bolýar. Annamyrat! Barmyň? Oo, salowmaleýkim. Anna öýde, şu öýde ekeni. Ha, öýde, Hudaýa şükür. Ýöne Almaz aga. Seň bilen bir ýörite maslahata geldim, bir toýuň maslahaty. Aý, berekella. Bir ýaşulular bilen bir oňat bir wida düşeli diýdik, şoň bir maslahatyny etmäne geldim, ýörite. Bolupdyr, ýörüň öýe bir bir käse çaý içeli, çaýyň başynda gürrüň ederis Almaz aga. Berekella, sag bol. Bagmyrat, o, ine Almaz aga gelipdir. Mugallymymyz. Bir maslahata gelipdir, bir toýumyz bar diýýär. Sag bol, bizä bir ýörite toýumyzy, bir ýaşulular bilen toýumyzy almana bir Anna ataň bilen, Anna bedeçi bilen bir ýörite maslahata gelipdim. Şu gün sizler bilen bir maslahat edeli. Bor, bor, geçiň. Özi bu gün bir sähetli gün eken, bir sizleň ataňam bar, özüňem bar, bir Aý, malades. Işimiz ugruna barar inşallah. Inşallah. Aý sag bol berekella. Anna men şu gün bir ýörite seniň bir mas seň ýanyňa maslahata geldim. Seniň Anna wideosy adyny almagyň bir etrabymyzda, welaýatda, döwlet derejesinde-de iň oňat wideoçylaryň hatarynda duranlygyň üçin men seniň adyňa owazaga guwanyp bir seniň hakyky bir Wideo kamerada oňat surat alýanlaryňa gaty begenip hoş bolup geldim. Ondan soň ýaňy ýakynda men Annaguly pälwanyň ogly Seýitmyrat öýlendi. Şonda sizleň alan suratlaryňyzy gördüm weli täsin haýran galdym. Sebäbi Şo baran adamlaram, myhmanlaram ertesi toýuna, toýlugyň güni, toý gününiň ertesi men ol wideo sizleň alan suratlaryňyzy gördüm weli haýran galdym. Şondan soň bir kellede bir pikir geldi. Men näme-de bolsa bir üýtgeşikräk şular bile bir hereket edip bir maslahat edip göreýin diýdim. Onsoň ozal bile bir maşgalam Gülbahar bilen, çagalarym bile bir maslahat edip gördüm. Mende bir şuny pikir bar. Ýaşulular bilen köp wagtdan bäri Eşekdeş bolup, baýramçylyklarda, toýlarda agzybirlik bilen oturýan ýaşulymyz bar. Şular barada bir bir ullakan bir kino çek ýalak bir ol ýaşulyň hemme eden ýagdaýlaryny, üstünliklerini, hemme zatlarynam görkezip oturyp aýdym-saz diňleýänlerimizi görkezip gara şony bir ullakan edip bir kino ýaza geçiren ýalak edip bir üýtgeşik zat edesimiz Kelläme geldi. Ana şol maslahaty soň maşgalamyzdaky Gülbahar daňam makullady, oňlady. Ondan soň men ony öz oturyp ýön ýaşulularymyz bar, agzybir, ruhubelent, şähdaçyk ýaşulularymyz bilen bir oturyp bir maslahatlaşdym. Mende şul ýanak bir pikir bar. Şuny nähili görýärsiňiz diýsem, ýaşulularam ikelläp. oňlady, gaty hoşam boldular. Dogrudanam bizler şunça wagt Geçdekdeş bolsagam, şunça wagtlap baýramçylyklarda, toýlarda aýdym-saz edip otursagam, häli bizleňem ýadymyza düşmän eken. Bul pikiriň-ä gaty gowy diýip, onam makulladylar. Indi bolsa, ýörite Anna seň öýüňe gelmegimiň sebäbi, dünýäni unudyp oturan ýaşulularymyz bar, şolar bilenem bir aýdym-saz edip oturanlarymyzy hemme ýagdaýlary bir oňat edip surata alyp berseň, tüwelem, özüň ata-beregiň Gaty ullakan boldy weli, ogluňam tüweleme Babamyradam ýetişdiripsiň indi. Babamyradyňam wideo ýazgyda surat alanlaryny görüp menä gaty begenip guwanyp otyryn. Hawa il bir birini goldaýar el el ýuwar iki el birigip ýüz ýuwar hawa şol aýtjak bolşum şu siziň aýdan nemäňiz boýunça bizlerem bir Gyzyk edip siziň şu göwnüňizden dolarys saglyk görä bir başardygymyzça alarys. O Döwlet aga. Babaň barmy? Baba bar. Oho, bar eken. Babam bar. Salam aleyküm. Ýüweriň, sizler. Sadadyr, tämizdir, göýä perişde. Geňeş salsaň agyr-ýeňil her işde. Jaý ýerine çykar hossar gojalar. Akyl dänelerini aýdymlarymyzyň, Asyl danalaryny adamlammyzyň, Adyl namalaryny gadymlammyzyň Aňynda arzuwlap beslär gojalar. Söýýänleri iliň-günüň merdidir. Köýýänleri iliň-günüň derdidir. Kalby asman, göwünleri ýerdedir. Haýry magtar, şeri pislär gojalar. Almaz paýhaslar asyrlar ýaryp, Mukaddes zatlar ederler taryp. Ylla zer sahaply janly bir taryh, Geçeni-geljegi taslar gojalar. Gamla hemaýatkär, päk päle pena, Başdyr uly sile, toýa her sene. Ak ýollar arzuwy, dilinde sena, Dünýä baky bagty istär gojalar. Işlerimizem ugruna boldy şükür. Babamyrat bilen gün-uzyn aýlanyp, ýaşulularyň öýlerine-de baryp, Ýaşulular bilen oturyp, ýaşulular bile gürrüňleşip, bular bile köp zatlary menä bilmeýän zatlarymy şol ýaşululardan şaka çenli bilmeýän zatlarymy öwrendim. Köp zatlar bilmeýän zatlarymyzam bar eken şunça ýaşasagam. Gaty bir ýaşulularyň hemmesem bir parasatly, bir akylly, bir şahdaçak, bir ruhubelent ýaşulular bolansoň özleriniň öýlerinde eden işlerini görkezip bizlere bir. Şul wideo ýazgymyz bir gaty oňat bolamagy mümkin sebäbi köp zatlary görkezdiler. Menä ýaşululardanam hoş. Şul wideoçy Babamyratdanam gaty minnetdar boldum. Şu Babamyradam öz etýän işinden, kesbinden, kärinden bereket tapsyn. Hudaý bulary gorap, goldap, rysgyny bitin edip, janyny sag edip, işlerinem rowaç edip, uzak ömüre saglyk bile bagtly ýaşamak Huda miýesser etsin Babamyrat hernä seňňem janyň sag bolsun eden işleňem has makul berekella sag bol Hudaýdan gaýtsyn.